O tiz egri tarapa barar diýýär, egri tarapa eger-de arazasyny tutman nebsine eýe almasa, nebsine eýe almasa. Egri agaçdyr bu nebs eý ähli hal. Eg, nebs aýtdy. Egri agaçdyr bu nebs eý ähli hal. Akyl erseň bar, al o agaçny tize sal. Akyl erseň bar, al ol agaçy tize sal. Many çykdymy? Akyl erseň, aklyň bolsa, bar-da, ol agaçy al-da, tize sal. Tizi düşündirdik, hä? Egrilik bilse, birle eger galsa any, näge ogşar, pikir edip, tapgyl muny. Şu egriligi bilen galyp gitse nämä ogşar? Özüň tapaý diýip. Ota laýyk bolgaý ahyr ol agaç, Waý, eger kim bolsa anyň asly keç. Hudaý saklagyn. Hak gatynda menligiň ýokdur ýeri, Hak gatynda menligiň ýokdur ýeri. Uşatyp tut, uşatyp tut, Berçeden özüň geri. Ana, Hak gatynda menligiň ýokdur ýeri diýenini bir açyk düşündirjek bolýas. Ramazanyň hikmetlerinden Ramazanyň hikmetlerinden. Ramazan gelýär näme üçin? Her sapar aýtyp gelýäs, ýene bu saparam ikisini aýtjak bolýas inşallah. Ýalňyzlykdan gutulmak üçin, ýalňyzlykdan gutulmak üçin. Ramazan adamy ýalňyzlykdan gutulmak üçin gelýän ekende. Ýalňyzlygymyzy gidirmek üçin, men ýalňyz däl diýse, mähir söýgüsini ýitiren adamda, mähir söýgüsini, mähir söýgüsini ýitiren adamda diňe men diýen galyp gidýän eken. Men, meniki. Kimde haýsy bir adam men, meniki bolsa ýalňyzlaşar. Mä emarallahu bihi en yusala. Bakara suresinde Hudaý Taala Kurany Kerimde 27-nji aýat Mä emarallahu bihi en yusala. Hudaý Taala bagla diýen zady baglaman dursaň diýe, soň zyýan çekijilerden bolarsyň diýe. Hudaý bagla diýen zady baglaman dursaň, soň zyýan çekijilerden bolarsyň diýe. Töwerekimizdäki barlyklar bilen gatnaşyky ýola goýmak üçin gelýän eken. Töwerekimizdäki barlyklar, töwerekimizde barlyk köp dälmi? Töwerekimizdäki barlyklar bilen gatnaşyky ýola goýmaklyk üçin gelýän eken. Ene-atamyz bilen Ramazanyň hormatyna, ene-atamyz bilen, aga-inimiz bilen, dost-dogan bilen, goňşy-golam bilen dym bolmaly diýende, agzaçaryň sebepli goňşyny görüp galýar. Agzaçar sebäpli, Hudaý saklasyn, hökümet jaýynda ýaşaýan adam maňlaýynda ýaşaýany tanymaýar ahyr. Tanymaýar. Goňşy, e, bilmeýän-ä girip çykýar biri diýýär. Goňşy-golam, obadaş, ildaş, ana yzy gitdi. Suw, torpak gatnaşykda bärki wagtlarda, beýleki wagtda, agzymyz açyk wagtda Suwuň suwuň tagamyny bilen barmy? Suwuň tagamyny. Güne bilen suwsap bir suwy eliňe alsaň, suw, fanta däl, kola däl, suw. Suwy eliňe buz ýaly suwy eliňe alsaň, bir tagamly suw. We suw bilen ara gatnaşkan, suw, torpak, asman, başga wagty ýyldyza sereden bar. Wagtym ýok ha ýulduza seretmäne, wagtym ýok ha. Ýulduza seredip, asmana seredip. Sen ýaly bir neme seredaýmasa, mende wagt ýok ha diýe. Gije, daň, säher bilen aragatnaşyky baglamak üçin gelýän eken. Many çykdymy? Ýene-de azatlygymyzy bildirmek üçin gelýän eken. Azatlygymyz. Eý men onsuzam azat gul dälmi? Nebsimize, nebsimize iým içme, öý men her 2 saatdan iýmeli ahyr, 3 saatdan iýmeli, 4 saatdan iýmeli diýip ýören adam bir emellep gorkup gorkup bir emellep arazyny tutup goýberse. Allanyň emri bilen güýç bir ýerden peýda boldy. Iki saatdan bilinenok, üç saatdan bilinenok. Aý öýlen bir hemişe nahar iýip ýören wagty bilinaýmasa, ondanam bir emellik goýberse geçip gidýär. Ana, gulçulygyňy bildirip durmy? Azat etdi seni ahyr. Seni azat etdi. Uka, şehwete, garny aç adam kän uklabermeýär. Başga wagty güni bile ýatýan adam ukusy gelenok. Zyýanly endiklere käbir zyýanly endikler bar. Garny dok wagty edýän endikleri bar käbir zyýanly garny dok wagtynda. Garny aç wagtynda ýatmaýar. E goýsana diýýär. Käbir zyýanly endikler bar. Ony aýdyp otursak dogry gelmez. Gul bolup adam azatlygymyza ele alyp, azatlygymyzy ele alyp bolmazmyka diýip sorag bilen gelýär diýýär. Sorag bilen gelýär diýýär. Hany muňa gul bolup ýörmäni bir azatlygyňy ele alyp bolarmy ýokmy? Meselem, güni bilen näme diýeli, näçe diýeli? Indi menä çekmeýende 10, 10 çilim çekseň, güni bilen 10 çilim çekseň. Eý men düşürenim bir, eý bir 7, 5 bolar, ondan aňry düşürip bolmaýar ahyr diýip ýören adam arazaň sebebi bilen Güni bilen taşlap durýar. Şoňa baglylyk gidýär, şeýle dälmi? Ele aldymy ýokmy? Ele aldy, gulçulykdan çykdy. Gara näme diýýär? Bişri Hafi hezretleri, Bişri Hafi hezretleri aýdy. Bişri Hafi diýenem bar dälmi? Bişri Hafi diýenem bar. Abdullah ibn Mubarek diýen nirde? Abdylla ibn Mübarek diýen. Ýaňy aýtdym, dymyzy ýurtumyzy, ýurdumyzda ýatan pirleri bile lahydym bolmasa. Maryda, Maryda aeroportyň ýanynda, Maryda aeroportyň ýanynda Abdylla ibn Mübarek diýen bu şunuň şägirti Bişri Hafi. Kan näme diýýär? Günä seni terkmez, terk etmezden öň sen ony terk et diýýär. Günä seni terk etmezden öň sen ony terk et. Näme diýdika? Günä seni taşlamazdan öň, günä seni taşlap, eý, goýsana sen diýip, günä seni taşlap gitmezden öň sen ony taşla diýýär. Indi aşagynda many köp, käbir manylaryny aýtsaň, metjitden gelişenok. Ha? Meselem, arak içip ýör, içip ýör, şu kemini goýman içip ýör. Hemme aýtyp gördi. Enesi aýtdy, atasy aýtdy, goňşulary aýtdy, ýok, goýanok. Bir gün doktora düşdi ölermen bolup, doktor aýtdy soň. Indi içseň ölýäň diýdi. Indi içseň ölýäň ýöne diýdi. Indi saňa hiç kim kömek etmeýär saňa diýdi. Ana, indi içip bilmän ýör. Indi içip bilmän ýör. Özi içip bilmeýär. Ýöne şoň içesi gelýär-de bir mese baryp gujaklap. Ana, günany ot terk etmedi, günany terk etmedi. Günä ony terk edip gitdi. Eý, goýsaň-aý sen, senden gutulaýyn diýip günä taşlap gitdi ony. Neuzubillah, Hudaý saklagaý, Hudaý oňa ýaly aramyzda bolmagaý. Zyna etip ýör. Nikasyz biriniň ýanyna baryp ýör. Hudaý saklagaý. Öňem aýtdyk, karz diýen zat bu, karz. Zyna karz, zyna karz, zyna karz. Haçan bolsam tölemeli. Hudaý saklagaý, ýa aýalymyz, ýa gyzymyz, ýa agtykymyz, ýa gyz doganlarymyz töleýär şu zady. Hudaý saklagaý, neuzubillah, tizräk toba edeli. Zyna etip ýör bir adam. Işden galdy. Indi ýaramaýan bolup galdy. Zina ony terk etdi. Zina ony terk edip gitdi. Soň günüň gyýyn boljak eken. Ana Bişri Hafi näme diýýär? Günä seni terk etmezden öň sen ony terk etseň utarsyň diýipdir. Biz özümizi Allaha näçe gul etsek, şonça azatdyrys diýipdir Abu Bekir Siddik razyýallahu anh. Gelişdimi, gelişmedimi? Biz özümizi Allaha näçe gul etsek, Näçe Allaha gul bolup bilsek, şonça azatdyrys diýipdir. Azatlygymyz şonça eken. Allaha gulçulygymyz näçe bolsa, şonça azat. Külli muziyyin muzillin deccalun diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sogapdan daşlaşdyran her bir zat tecjaldyr diýipdir. Öňki ýaşulular aýdýar-da, öň telewizor täze çykan wagtynda öňki ýaşulular telewizor görmäni, goý ýap, dejjal o, ýap, öçür, alma telewizor diýip, öňki mollalar telewizor almady-da. Al, ýap, bir gözli dejjal diýip, he? Ana näme diýipdi Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Sogapdan daşlaşdyran her bir zat dejjaldyr diýip. Olaryň aýdýan zat güýji bar eken ahyry. Iza salimetil cum'atu salimetil ayyam ve iza salimetur ramazan salimetis sene diýipdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eger-de jumany sagdyn, sypatly Huşu, huzu bilen geçirseň, hepdämiz sypatly bolar diýipdir. Jumany, jumany sypatly geçirsek, jumany sypatly geç, juma namazyny sypatly geçirsek, yhlas bilen, yhlas bilen otyş dämi? Yhlas bilen geldik ahyr. Yhlas bolmasa gelmezdik ahyr. Yhlas bilen geçirsek jumany, jumany yhlas bilen geçirsek, hepdemiz sypatly bolar. Eger Ramazany çynymyz bilen Allah üçin bu Allahyň myhmany diýip, meselem, bir e, sen ýakdyrmaýan adamyň, sen ýakdyrmaýan adamyň öýüňe gelse sylaňok ony. Ýöne bir ýaşuly adam aýtsa, şuny meň myhmanym şo bir neme et şuny bir myhman al şony diýseň, hökman almaly ahyr. Ana, Ramazan Allahyň myhmany. Allahyň myhmanyny näçe sylasa, sylagyny kimden görjek? Allahdan sylag aljak inşallah. Ramazan Allahyň myhmany. Allahyň myhmanyny ajykdyrmany, susatmany, Allahyň myhmanyny gynamasak, käbir adamlara, eý, araza dym bolmasa ýekeje gün, birje gün tutup goýber diýseň, eý, gynamak bolmaýan eken arazany diýýär. Eý, men oňarmaýan ony, gynamak bolanok diýýär. Onuňam aýdyşynda gep bar, ýöne näme? Arazany gynama diýende agzyň bekli bol, birine köňlüne degme. Agzyň bekli bol, birini köňlüne degme. Agzyň bekli bol, gybatyny etme. Agzyň bekli bolup, indi başga wagtam kişiniň hakyny iýmäne bolmaýar. Eý, öň on teňňesini urup garam, eý, men arazadyryn diýip, bir teňňesini urup garasaň. E, bir teňňe, men öňki däl ene sogap etdi ona, dokuzyny ne geç goýberdim, birjesini alyp. Lissaimi inde iftarihi da'watun müstejabatun diýipdir. Her agzaçarda kabul bolýan dileg bardyr diýipdir. Her agzaçarda kabul bolýan dileg bardyr. Mümkinçilikden peýdalanyp galyň diýipdir Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her agzaçarda kabul bolýan dileg bardyr, mümkinçilikden peýdalanyp galyň diýip. 30 sany Ramazanyň içinde mümkinçilik bar eken sorak galmaň. Dym bolmam diýene indi 7-8 günümiz galdy. Sorak galaly, halkymyz üçin, ýurtumyz üçin, prezidentimiz üçin sorak galmaly. Halkymyz parahat bolsa, ýurtumyz parahat bolsa, prezidentimiz jany sag bolsa, biz peýdamyzmy? Biz peýdamyz ahyr. Hudaý saklagaý. E, bugün ýatsak, ertir näme iýsek diýip dursak, Hudaý saklasyn. Şonuň üçin garnymyz dok, egnimiz bütin. Şony şükrüni edip, dileg etmeli, dileg etmeli, dileg etmeli. Näçe aýtsak az, halkymyz, ýurtumyz, prezidentimiz üçin her sapar agzaçarda dileg etsek, Huda buýursa. Bir maşgalanyň içindäkiler, maşgalanyň içindäkiler. Ogluňdyr, gyzyňdyr, aýalyňdyr, öýüň ýöretip duranyna, maşgalany ýöretip duranyna dileg etse peýdasy barmy ýokmy? He? Gaýta tersine etse dilegi, A şo öýe pul getirmän goýsa, özleri gynanarmy ýokmy? Maşgalaň ýolbaşçysyna dileg etmelimi? Dileg etmeli. Ýurtuňam ýolbaşçysyna dileg etsek, inşallah, mundanam beýle, mundanam parahat, inşallah, inşallah, mundanam baý. Amin. Amin. Innallah azze we celle inde kulli fitretin utaka minen nar diýýär. Ýaňky hadysyň yzy. Käbir rowaýatda bu bölek gelen hadys diýýärler. Elbetde Allah Taala her bir agzaçarda bu 10 günlükimiz nämedi? Itkum minen narmy? Ha? Bu 10 günlükimiz. Dozaha laýyk bolan, dozaha ady ýazylan adamlary dozakdan alyp galýan günlük, 10 günlük. Dozaha laýyk ady ýazyldy eýýam. Nä eýýam ady ýazyldy. Ady ýazyldy, rakam aldy, Mutaffifin surasynda aýdýar, dozaha düşjek adamlar, dozakdaky adamlarda san bolýan eken, san. At bolmaýan eken. Pylanyň ogly pylan diýen zat ýok, san bolýan eken. Muňa san goýuldy, neuzubilla. San goýulan adama, ana, inde kulli fitretin utaka minen nar. Dozakdan alyp galjak. Her iftarda, her agzaçarda Hudaý Taala käbir hadyslerde, käbir hadyslerde müň diýipdir, käbir hadyslerde. Käbir hadyslerde 600 müň, käbir hadyslerde 1 million. Ana müň diýeni bir oba üçin eken-de. Bir oba üçin eken. 1 million diýeni ýeri bar eken bir hadysda. 1 million. 1 million adamy ýer ýüzümiz üçin 1 million adam hesap. Ýer ýüzi üçin 1 million adam hesap. Her iftarda, meselem, birinji gün agzaçarda bir adamy aldy, boldy indi munuky ýetdi, şu günki sogaby dozakdan çykmagyna ýetdi muny diýdi. Allah Taala perişdelere käbir adamyňky üçünji agzaçarda. E indi boldy indi muňky. Alyň, öçüriň muny diýdi. Hä? E maňa meňzeşleriniň günalary 30 günde Ylaýym dym bolmasa 30 günde geçilingeý. 30-njy gün eý boldy muňkam geçiň diýgeý. Her gün, her gün bir adamyň Kadyr gijesine gelip, Kadyr gijesinde ana her gün 600 müň adamy azat et dur Allah Taala her gün eline kagyz berilýär perişdeleriň 600 müň adamy azat et dur, ba 1 million diýýär. 1 million adamy azat et dur. Kadyr gijesi geldi inşallah Kadyr gijesi nesip etse gelýär 13-nji isla bolýar. Kadyr gijesi geldi. Kadyr gijesinde elinde kagyz perişdeleriň haýran bolýar diýýär. Aýyň başyndan şu güne çenli näçe azat eden bolsaňyz, şo gijede şonça azat ediň diýip. Her gün näçe azat edip ýören bolsaňyz, aýyň başyndan şu güne çenli näçe azat eden bolsaňyz, şo gün şonçany azat ediň diýip aýdýar. Hudaý Taala. Elinde kagyz bar. Ana Pygamberimiz Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis mübarekinde aýdýar. Inne fi Ramazana yunadil munadi ba'de sulsil leylil evveli Ela mustagfirun setagfiru lehu feyughfaru leh diýýär. Ramazanyň arazan ha? Ramazanyň gijesiniň birinji gijeni üç böleginiň birinji böleginiň soňunda gijäni Ramazan gijesiniň Ramazan gijesini üçe bölseň birinji böleginiň soňunda bir perişde jar çakyrýar, bir perişde nida edýär diýýär. Eý, günah sorajak bolup ýören barmy diýip aýdýar diýýär. Eý, günasyny sorajak, günasyny bagyşlamaklyk üçin Allahdan sorajak barmy diýip aýdýar diýýär. Ana, gijeni üçe bölüp birinji bölekini soňunda Biz sanasaň häzir, hasaplasaň, Allaha şükür gijemiz gysga bolany üçin tarabada durus. Şeýle dälmi? Gijeni üç bölekini, birinji bölekini soňunda tarabada durus. Tarabada durmasakam häli öýe baryp ýetmedik ýa-da bir nepil namaz okyp durus. Bu buşlukmy, buşluk dälmi? Buşluk ahyr. Bulam uly zat. Perişde gygyryp duran wagtynda, Eý, günasyny sorap duran barmy diýse, biz bar diýmegimiz gerek-dä. Bir adam, bir adam susak gelen adamyň öňüne çykyp, öňüne çykyp. Häzir men içdim, ho aňyrakda suw bar eken diýeni gowumy ýa öňüne agzyny suw bilen çykany gowumy? Öňüne agzyny suw bilen çyksa o aýtmak gerek däl ahyr. Agzyny suw bilen çykdy öňüne. Häzir syryp ýetişmedi agzyny. Perişde geldi, aýtmak gerek däl, inşallah günahymyzy bagyşlar gider. Şularyň hatarynda bolgaýmyz bizem. Ana Ey, kiçik wagtyňyzy alaýyn. Hawa. Günlerden bir gün Aýşe enemiz, Aýşe enemiz aýallar bilen, bu diňe aýallara degişli däl, Aýşe enemiz diýse diňe aýallardan gepleýär diýmäň-de. Aýşe enemiz aýallar bilen oturan eken, aýallar bilen oturan eken, olam pygamberimizden gören zady edýär ahyr. Aýallar bilen oturan eken. Bir saýyl dilegçi diwana geldi. Bir zatlar sorap, Hudaý ýoluna bir zatlar beriň diýip geldi. Olaryň hem öňünde näme bar eken? Üzüm bar eken, bir solgun üzüm. Aýşe enemizem üzümden bir danasyny aldy. Bir danasyny aldy-da birjesini, birjesini, üzümiň içini bir solgumdan birjesini aldy, mä diýdi. Al diýdi. Ýaňkam aldy-da, indi düşünikli, indi soňundan düşüneris. Aldy-da gidiberdi. Ýandagylar sorady. Eý Aýşe, bu bir solgun duran ýerde bir dana bir danadan hem sogap bolarmy diýdi. Bir dana, bir dana, bir dana üzümden hem bir sogap bolarmy diýdi. Aýşe enemiz aýtdy, siz Ve men ya'mel miskale zerratin hayran yara ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara diýen aýeti eşitipmidiňiz diýdi. E, eşitipdik ýöne düşünemizok diýdi. Ýaňky aýallar. Onda diýdi, zerre diýen zat, zerre diýen zat. Zerre, zerre diýen näme? Zerre, zerre. O Güne seretseň, günde bir maýda zatlar uçup ýörýär-de. Zerre. Adamyň tenesinde gylynyň ujuna münüp bilýän zat. Adam tenesiniň gylynyň ujuna münüp bilýän zat. Ony görübem bolmaýar. Bir üzümiň içinde näçe zerresi bar diýipdir. Bir üzümiň içinde näçe zerresi bar onuň diýipdir. Maýda şondanam bir sogap boldumy diýip otyňyz diýipdir. Bir üzümiň içinde hasaplap bolarmy ýa zerreden näçesi barka? Onmy, ýigrimimi näçesi barka? Milliard. Ana. Köp zat dälmi? Ana ondan çykdy. Adam adam eden sogabyny kiçi görmeli däl. Adam e, adam eden günasyny kiçi görmeli däl. Eden sogabyny uly görmeli däl. Adam eden sogabyny uly görmeli däl, eden günasyny kiçi görmeli däl. Ana. Adamyň ukybyna Adamyň ylmyna, adamyň tejribesine seredip Allatagala sogaby günany berjek diýýär. Näme düşündirjek? Adamyň ukybyna, adamyň mümkinçiligine bir adam bar, bir adam bar 20 manat berdi sadaka. 20 manat sadaka berdi. Ýöne onda, ýöne onda Müň manaty bar. Müň manaty bar. Bir adam bir manat berdi sadaka. Onda bäş manaty bar. Garasaň 20 manat köp berdi ahyr o. Ýöne hasaba gezip gelen wagtynda haýsynyky köp? Mümkinçiligine, ukybyna, ylmyna Bir adam bar, bir adam bar 20 ýyldan bäri namaz okup ýör. Elham kulhualla bilen namaz okuýar. Bir adam bar düýn başlady namazy. Düýn başlady namazy, bulam Elham Kulhuwalla bilen. Haýsynyňky sogaplyrak? Ikisiniňkem deň bolup dur. 20 ýyldan beri namaz okaýar, ýöne şu şu öňküsi öňki Elham Kulhuwalla goşan zady ýok. Ana, indi men düşündirip bilmedim, bagyşlarsyňyz. O içinden çykarsak ýöne dum köp zat bar. İçinde köp zat bar. Käbir adamlary, käbir adamlaryň eden işleri solgumy bilen hasaplanýar. Käbir adamlaryň eden işleri zerre bilen hasaplanylýar. Oýlansak soňrak çykar manysy. Manysyny düşündikmi? Käbir adamlaryňky zerre bilen hasaplanylýar edýän işleri, eden işleri. Tejribesi köp, mümkinçiligi bar, tejribe köp, mümkinçiligi bar. Gynanman edýär. Meselem, ýaňy aýtdyk, 20 ýyldan beri okap ýören adama täret et diýseň, gynanýarmy şu adam? Hä? O täze, täze geldi bir adam, o täret ýarym saat gidýär pahyra täret etmäge. Gyn da pahyr, ne oturmak oňaýsyz, ýuwmak oňaýsyz. Ýarym saat gidýär. A bu derrew etýär. Ikisiniň sogaby deňmi? Yhlasam, takwasam başga. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Hemmesini aýdyp bilmedik, bagyşlarsyňyz. Eden sogaplarymyzdan, eger-de bu şu eden wagzymyzdan sogap dörän bolsa, şulany bagş etdik öňinçe Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruh şeriflerine ondanam kalyberse Kime borçly bolsak Kuran okamaklyka, kimiň yzyndan bize Kuran ibermeklike borçly bolsak, enemizdir, atamyzdyr, dünýäden geçenimiz, atamyz, babamyz, enemiz, daýzamyz, daýylarymyz, kime borçly bolsak, ustazlarymyz bardyr, şularyň hemmesine bagş et. Allah Teala günahymyzy bagyşlaga, ýaňam aýtdyk, Ramazan ýakmak üçin gelýär, günahlarymyzy ýakgaý, günahlarymyzy bagyşlap, Günaly adama nygmat gelmek gyn diýipdir Bahaweddin pirimiz. Günaly adama nygmat gelmek gyn. Günaňyzdan aýrylyň, nygmat sizden aýrylmaz diýipdir. Beh. Günaňyzy aýryň, nygmat sizden aýrylmaz diýipdir. Çykdymy many? Ylaýym günamyz bizden aýrylagaý, nygmat bizden aýrylmagaý. Beladan beterden, howpdan hatardan ýurdumyzy, Prezidentimizi Alla öz penasynda özi goragaý. Prezidentimizem halkymyz üçin, ilimiz üçin etip ýören işleri rywaç bolgaý. Hemişe öňümizde başy dik bolup, jany sag bolup ýörür. Şu ýerde näme sorap ýören bolsak, özümiz üçin, maşgalamyz üçin, dostlarymyz, ene-atamyz üçin, çagalarymyz üçin biri sorag goýberen bolsa, gelmäne mümkinçiligi bolman galdy, e, meň üçinem bir dileg alyp gal diýen bolsa, Meň üçinem bir dileg alyp gaýt diýen bolsa, keselimiz bolsa şypasyny bergeý. Dertlimiz bolsa dermanyny bergeý. Kimiň karzy bolsa karzyndan Allaň özi gutultyrgaý tiz günlerde. Kimiň bagty açylman ýören bolsa Allatagala gyzmy, ogulmy sorap ýörenini bergeý Allatagala. Nätsamka diýen sözi hiç gaýsymyza aýtdyrmagaý. Günalarymyzy geçirip Jennetine girizip, didaryny bizem görkezgeý. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Han Haja halkymyza prezidentimize. Şeýle okalan aýat-töwirler edilen wagyzlaryň haýyr-sogabyny owaly bilen söýgüli Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem, pirleriň, erenleriň, ata-baba mümin musulmanlaryň onki ymam, dört şaryýat, 360 pirleriň, ata-babalarymyzyň, ene-mamalarymyzyň, hususan-da, Şu jemagatymyzdan umydygär bolan bendeleň ýatan ýeri ýagty jaýlar, jennet, ruhlary şat, imany hemra bolsun. Eý Allahym berkarar döwletiň bag.